Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyz Baky Kitap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelerşäs. Şun hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister hizmetiniň başlygynyň owetana toplumy gödüşürge diýen urunwatlarynyň welaýetlaryň häkimleriniň atnaşmanda sanly ulgam arkaly iş masalyny geçirdi. Onu sebitleri durmuş ykdysaty dönüşdirmek, möhümliğini owa ujur işlerine geçirmegiň hem şanly senlere taýýarlyk görmegiň wajyp meselelerine garaly. Hormatly welaýetlaryň häkimleri bir şuň hürlen nowatda iş maslahatyny geçirer. Maslahada owa ujurlyk toplumuna jogap berýän minister kabinetiniň başlygynyň ormanzary olady hem gatnaşýar. Hem maslahatda däp bolşýarlyk we welaýetlarda owa ujurlyk goýşy alyp barýan işleriňizde şeýle käwreme durmuşykda meseleler aral maslahatlaşar. Hormatly prezidentimize sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda durmuşyk ykdysady görkezler, gowy çekişiniň bellenlen agratýar möhletlerde we talaba laýyk geçirilmegini üpçün etmek hemde ulanýan ähli owa ujak teýenkilerini we gurallarynyň dol güýjünde işledilmegini gazanmak, buğday meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak we maýsalary mineral dökünler bilen iýmitlendirmek boýunça görülýän netijeli çäreler barada hatabat berdi. Vilayatda yer almanyň we soganyň ýokary hasylyny almak boýunça degişli çäreler görülýär. Ýa-da baý ekmek möhüminiň çäklerine nahallary oturtmak hemde pile öndürmek boýunça meseleleri netijeli çözmek babatda degişli çäreleriň görülýäni bellenildi. Mallatçylyk gojalyklaryna dowrlardan oglak gydy hemde düýelerden köçek almak möhümini guramaçylyk geçirmek bilen bagly alınıp barýan işler barada hem aýdyldy. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna laýyklykda geçirilýän işler barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim vilayatyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak, ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän dürli desgalaryň gurulşygy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, gowy çekişiniň başyny, daýhanlaryň zerur serişleri bilen üpçünçiligini bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz gowy çekişine ulanýan owagjyk teýenkileriniň we enjamlarynyň ýokary öňürjilikli işledilmegini üpçün etmek meselelerini çözmek boýunça görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda azyk üpçünçiligini hasy pogtalandyrmagy we buğdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmäge aýratyn üns bermegiň şu maksat bilen vilayatyň buğday meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek boýunça işleriň diýipkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýtdy. Vilayatda pile öndürmek möhümine dogry taýýarlyk görmek hemde kärenesi üpekçiler üçin ähli şertler döretmek wajypdyr. Döwlet başlarymyz ekrançyk işler bilen birlikde vilayatyň mallatçylyk gojalyklaryna dowrlardan oglak gydy we düýelerden köçek almak möhüminiň ýokary guramaçylykly geçirilmegini üpçün etmegi bu ýurda mallarlarymyz üçin ähli zerur şertleri döretmegi taşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli sebitde açylyp ulanmaga beriljek medeni durmuş we öňünçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp barlyşyny bir gödekçilikde saklamagyň möhümdigini aýdyp, bu babatda vice-premier Orad Gelliýew hemde vilayatyň häkimine anyk tapşyryklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew vilayatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, agratýanky kadrlara laýyklykda alınıp barýan gowy çekişiniň barşy barada hatabat berdi. Vilayatyň buğday meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleri alınıp barýar. Yer almanyň, soganyň we beýleki göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin etmek boýunça degişli işler geçirilýär. Pile öndürmek hemde mallarlara talaba laýyk şertleri üpçün etmek boýunça işleriň beýlenamasy ýa-da baý ekmek möhüminiň barşy barada hem hatabat berildi. Hatabatyň çäklerini şeýlekem owa milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça görülýän çäreler hemde ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli açylyp ulanmaga beriljek medeni durmuş we öňünçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp barlyşy barada aýdyldy. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, vilayatyň owagjyk meýdanlaryna ýaýdanlandyrylan möhümliň işleriň agratýan talaplary doly laýyk gelmeligini hemde yerli toprak howa şertlerini nazara almak bilen alman gazananlarynyň ulanmalygyny bellädi.
Döwlet başlarmada vilayetde gowy depkinleriniň güýçlendirilmeligine ins çekip, bu işin guramaçylyk we ýokary ýerli geçirilmegi bilen baglanyşly meseleleri bir gözükçülükde saklamak babatda anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de vilayetin buğday meydanlarına ösüşlüğünü tutmak, hem de akinleri mineral dökünlerlerini imitlendirmek boýunça işlerin agreten kadra laýyk geçirilmeginiň wajypdygyny belläp, bu babatda degişik görkezmeler berdi. Döwlet başlarmada yer almanyň, toganyň we beýleki göýök bakça ekinleriniň ýokary hasylynyň ösürilip ýetişdirmegini üpçün etmek, bu ekinlere agreten kadrana laýyklykda iýdik etmek meselelerine gözükçülük etmek babatda degişik görkezmeler berdi. Milli lidermede vilayetin mallarçı koçuluklaryny döwürlerden oglokdy we düýelerden köçek almak mögsüminiň ýokary guramaçykly geçirmegini üpçün etmegiň bu ýurlarda mallarlarymyz üçin ähli zerur şertleri düretmegiň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlarmada pili öndürmek mögsümine dogry taýýarlyk görmek, bu ýurda bellenlen meýilnamanyň ýerine getirilmegini üpçün etmek, üpekçiler bilen şertnamalary öz wagtyna baglaşmak hem-de ýarky bag etmek mögsümini öz wagtyna tamamlamak we baglara iýdik etmek bilen baglanşykly vice-premier Urad Gelliýewa hem-de häkime degişli tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny gözüň tutulan çäreleriň ýerine getirilmeginiň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlarmaz vilayetiň çäginde durly maksatly deskalaryň gurulşynyň ýokary hil derejesinde öz wagtyna tamamlanmagynyň döwrüň möhüm talapdygyny belläp, watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli olaryň açyş tawarlarynyň ýokary derejede geçirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra Daşoğlu vilayetiniň häkimi Nazar Muradow vilayetde alınıp barlayan mögsümliğin obagçylyk işleriniň barşy, gowy çekişiniň geçirilişi hem-de bir möhüm işde tenkalaryň ulanşy barada hatabat berdi. Şonuň bilen birlikde buğday meydanlaryna özüşlüğünü tutmak hem-de mineral dökünlerden iýmitlendirmek işleriniň barşy barada aýdyldy. Göýök bakça önümleriniň yer almanyň, toganyň we beýleki obagçylyk ekinlerinden bol hatyr almak üçin zerur çärler görýär. Atabatyň başynda döwürlerden oglokdy we düýelerden köçek almak mögsümini guramaçylyk geçirmek, bu babatda mallarlar üçin ähli zerur şertler düretmek, köpçülikliň bag etmek mögsümini üstünlükli geçirmek hem-de vilayeti munun meýlekde abadanlaşdyrmak boýunça görülýän anyk çäreler barada kem aýdyldy. Şeýlekem watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen durmuş medeni hem-de öýrençlik maksatly deskalaryň gurulşynyň depkinleri barada kem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Tewitiň toprak howa aýratenliklerini nazar almak bilen ekrançylyk medeniýetini ýokalandyrmak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Milli liderimiz buğdaya iýdik etmek boýunça mögsümliğin çäreleri ýokary kelli hem-de agreten talaplara laýyklykda geçirmegi, gowy çekişini öz wagtyna geçirmegi talap etdi. Döwlet başlarmada häzirki wagtda azyk bolşugyny hatda üpçün etmäge hem-de göýök bakça önümleriniň öndürilýän meselelerini artdyrmagy aýratyn üns berilýäni belläp, yer alma, togany we beýleki göýök bakça ekinlerine iýdik etmek babatda anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýarky bag ekşi baradaky meseleleriň üstünde durup geçmek bilen vice-premier Urad Gelliýewa hem-de häkime ýarky mögsümde ekilmegi meýilleşdirilen bag nahallarynyň gysga wagtda ekilmegini üpçün etmegi hem-de ekilen baglara talaba laýyk iýdik edilmegini bir gözükçülükde taklamagy taşyrdy. Vilayetiň mallarçylyk koçuluklaryny döwürlerden oglokdy we düýelerden köçek almak mögsüminiň ýokary guramaçykly geçirilmegini üpçün etmeli. Bu ýurda mallarlarymyz üçin ähli zerur şertleri düretmeli milli liderimiz aýtdy. Pili öndürmek mögsümine dogry taýýarlyk görmek, kärenetçi üpekçileriň şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine getirmek boýunça bellenlen işler bilen baglykly da degişli tawşyklar berildi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny hem-de o milli maksatnamasyny durumçy geçirmegiň çäklerini meýilleşdirilýän işleri öz wagtyna ýerine getirmegiň zerurdygyny aýdyp, garaşdyrylmyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek deskalaryň gurulşyklaryny ýokary kelli hem-de bellenlen möhletini tamamlamagyň wajypdygyny belledi we bu babatda bir näçe tawşyklar berdi. Soňra Lewap vilayetiniň häkimi Aman Gelliýew ekrançyk ýerlerine geçirilýän işler, gowy çekişiniň barşy hem-de bir mögsümde obagçylyk tenkalarynyň we enjamlarynyň ulanşy, ekşi mögsümine gatnaşýanlaryň taýdaşykly rähmet çekmek üçin düredililen şertler barada hatabat berdi. Şeýlekem vilayetiň buğda geçirilýän meýdanlarynaky işleriň ýagdaýy barada aýdyldy. Diýananyň bereketli hatyryny almak we azyk bolşugyny hatda üpçün etmek üçin buğda ösürilip ýetişdirilýän ýerlerde goşmaçy mineral dökünleri berilýär, özüşlük tutulýar.
Şunun bilen birlikde yer almanyň, togynyň we beýleki göwekilleriň ýazgy görnüşlerini ýygyk etmek boýunça işler alınıp barlýar. Bağ nahallarını ekmek mövsümünün alınıp barlyşy, hemde eklen nahallara ýygyk edilşi, şeýlekem ogluk gudy we köşek almak mövsümini guramaçylyk geçirmek maksady bilen mallarlaryň netijeli zähmet çekmek üçin döredilen şertler, pili öndürmek mövsümine hemme taraplaryň taýýarlyk görmek boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, paýtaşlyk puwdugynyň sebitiniň ykdysadyetini hemde dokma senagatynyň ösdürmeginde mühim orun eýleýänini bellädi. Agaltynyň geljekki bereketli hatyly ikişiň hiline baglydyr. Şoňa görä de ikişi ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin hemme tagallalaryň edilmegi zerurdur diýip milli liderimiz bellädi. Hormat prezidentimiz ýetişdirilýän güýlük bugdaýy, göýek we bakça ekinlerini, yer alma we beýleki ekinleri ýokary hili ýygyk etmek meselelerini jogapkärli çemleşilmeligini aýtdy. Sebitin ekologiýa we dançylygyny hemde türkmen tebigatyny baýlaşdyrmaga gönükdirilen bağ nahallarynyň ýazgy ekişiniň belirlenen wagtyna tamamlanmagyna degişli birnäçe tawşyklar berildi. Milli liderimiz kärinetçi pöksüleriň pili öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine getirmekler üçin ähli şertler döretmegi mühim wezipeleriň hataryny kesgitledi. Vilayetin mallarçı kojulyklaryny döwürlerden ogluk gudy, diýerlerden köşek almak boýunça mögsümi ýokary derejede geçirmeli diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde häkimi puwdugyň zähmetkeşler üçin ähli şertleri döretmegi tapşyrdy. Döwlet başçylygymyz mögsümlerin obagçylyk işlerini agrarien kadrlara laýyklykda öz wagtyna we ýokary hili geçirmegiň zerurdygyny ýene däwregedek üns çekip, vice-premier Urad Gelliýew hemde häkimi birnäçe anyk tawşyklar berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ýüzsürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durumşa geçirilişine, durmuş medeni we öýlençlik maksatly desgalaryň gurulşyklaryna ýygyderli üns berilmeliler. Şunun bilen birlikde hormatly prezidentimiz vilayetin çäklerini şanly tenim nasibetli açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen täze desgalardaky işleriň ýagdaýyny hemişe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Olarda ýerine ýetirilýän işler belirlenen tertip we puwtulaýyklykda ýokary hilli hemde ekologiýa taýdan howpsuz serişleriň ulanmagy bilen alınıp barylmalar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Verdiýew gowy çekişiniň barşy we bir jogapkärli mögsümde ýokary öňürjükli döwrewap teňkeleri dol kuwatyna ulanmak maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Şu günleri buğday yetiştirilýän meýdanlarda agrarien kadrlara laýyklykda mineral dökünlerini iýmitlendirmek işleri amala aşyrylýar, ösüş tutulýar. Şeýlekem vilayetin ekrançyk meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan beýleki mögsümleýän işler, şol sanyna yer alma, togan we beýleki ekinleri ösürip ýetişdirmek boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berildi. Vilayetde bağ nahallaryny ekmegiň ýazgy mögsüminiň alınıp baryşy we ekilen ýaş nahallara ýygyk edilşi, ogluk gudy we köşek almak mögsüminiň barşy hemde üpekçilik bilen meşgullanýan daýhanlara beru şertleriň düredilşi barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gowy çekişiniň belirlenen möhdetlere laýyklykda gurulmalygyny hemde oňa agrarien kanun görkezmelerini laýyk derejede ýygyk edilmeligini bellemek bilen ikişiň depkinini güýçlendirmek babatda häkime anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz bugdaýyň bereketli hasylyny ýetişdirmek üçin tagallalary etmegiň zerurdygyny we şonuň bilen baglykda ähli agrarien çäreleri öz wagtyna ýerine getirmeligini aýtdy. Hemde döwrewap obagçylyk tehnologiýalaryny we urdaş almaň ýöňdewaçy gazananlaryny işiň ornaşdyrmagyň esasyna paýtaçylyk we diýençilik puwdaklarynyň düşügünçiligini hassa ýokalandyrmagyň möhümdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz halkymyzy dürli azyk öýünleri bilen doly meçberde öpçün etmegiň ýurdumyzyň owasynagy toplamynyň esasy wezipesini belläp, bu babatda vice-premier Urad Gelliýew hemde vilayetin häkimine anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz bağ nahallaryny ekmegi belirlenen möhletde tamamlamak hemde ulul bar bolan baglara ýygyk etmek, pili öndürmek bilen bagly meseleleri üns merkezinde saklamagy talap etdi we häkime degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz vilayetin mallarçy kojulyklaryna ogluk gudy we köşek almak mögsümini ýokary derejede amala aşymagyň zerurdygyny aýdyp, bu puwdugyň zähmetkeşleri üçin hemme şertleri döretmegi tapşyrdy. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ýüzsürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durumşa geçirilişine ýygyderli üns berilmeligini belläp, watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň gurulşygyny belirlenen möhletini ýokary hili tamamlamagyň möhümdigini aýtdy we degişli görkezmeler berdi.
Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýewiň hatabatyny dinledi. Vice-premier ýurdumyň owetinagy toplamynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, mögümliğin obagjylyk işleriniň geçirilişi, vilayetlerde gurulýan desgalarda işleriň depkinlerini güýçlendirmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, owetinagy toplamynyň özgördülmegine gönükdirilen döwlet maksatnamalaryny ýygyderli amala aşyrmagyň möhümdigine üns çekmek bilen bu ýurda alınıp bolýan işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň şu güniň möhüm wezipesini belledi. Munyň özi obagjylyk ölümleriniň ýöndürilýän mukdarynyň artdyrylmagyna, oba dehmetkeşleriniň, ekrançlaryň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyna ýardam berer. Hormat prezidentimiz owetinagy toplamynyň kuwatlyklarynyň doly herekete girilmeginiň dirurdugyny belläp, obagjylyk ekinlerine bellenlen möhletlerde gögne jaý ýydak etmek boýunça agroteknik çärelerin geçirilmeginiň möhümdigini aýtdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýaş agaç nahallarynyň ösüşine ýygyderli gözegçilik etmek gerek diýip belledi. Hormat prezidentimiz ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şöhratly 30 ýyllygy münasibetli Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany şygar bilen geçýän ýylda meýilleşdirilen ähli çäreleriň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny alaýyk gelmeligini belläp, ýöňde oýlan möhüm wezipeleri oňun çözmek üçin ähli tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Hemde sanylyk omarkaly geçirilen iş maslahatyny jemledi. Hormatly ýolbaşçylar, biz şunun bilen iş maslahatymy geçirip oturýar. Men esasen geriýini berk. Jan sağlyk hem alyp barýan işlerinizi bundan beýle uly üstünlikleri tüý serekden argy edýär. Sag bolun. Hormatly prezidentiň degişi buýrugy esasyna özara hormat goýmak, hemem özara kömek bermek ýürüklerinden uralyp, Türkmenistan dostlugyň hemem hoşniýetli goňşulygyň nişan hökmüne Russiýa Federatsiýasynyň Astrahan vilayatyna insan perwer ýüküni uratdy. Goňşy ýurtlar bilen netijeli arranjma gatnaşyklaryny ösürmek, betarap watanymyzyň daşary syýasy ýörelgileriniň möhüm orlarynyň biridir. Şunuň bilen barlykda Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk, uzak möhletli geljegi önükdirilen hemişelik dostlukly we oňyn hyzmatdaşlygyň aýdyň misalları. Iki ýurduň halklaryny taryh taýdan ýoly goýulan gatnaşyklar häzirki döwürde täze mazmun bilen baýraşdyrýar. Russiýa Federatsiýasynyň iri sebitleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk döwletleri gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegidir. Şol sebitleň hatarynda ýakyn ykdysady we medeni gatnaşyklary ýoly goýulan Astrahan vilayaty bar. Bu sebitde Türkmenistanyň öndürilen önüm bilen iýerilmegi, ýakyn goňşuňa doganlyk kömegini bermekde hoşniýetli erkiň nobatdaky ýüze çykmasydyr. Munyň özi şol wagtda arkada prezidentimiziň insan perwerlik görelgilerini ıgrarlygyny suwd edýär. Ata-babalarymyz şu gymmatlyklary, ýagny döwletligi, rasgal bereketligi, ýagşy niýetligi, pespälligi, insan perwerligi ömrüniň manysyny hatap edipdirler. Şu görelgileri egerip halkymyzda adamzadyň bagtly ýaşaýyşy üçin iň gerekli bolan asyllyk, medeniýetlilik, edep ekramlyk, insan perwerlik, birege golluk etmek ýaly käsiýetleri terbiýelemek, mehriban arkadagymyzyň berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne alyp barýan insan perwer siýasatynyň düýp özenini özüne jemleger. Türkmenistan umumy abadançylyk üçin kuwwatyny amala aşyrma arkaly oňyn betaraplyk, parahatçylyk, söýüjülük, insan perwerlik hemde giň halkary hyzmatdaşlyk ýörelgilerine esaslanýan daşary syýasy strategiýasyny ıgrarlylygyny iş ýüzünde görkezýär. Hormatly prezidentiň ýurdumyzyň dokmy sanaty pudunyň önümçilik kuwwatyny artdyrmak, dokmy önümçiligini döwür waplaşdyrmak barada edýän taýtal tagalaryň netijesinde önürleýän dokmy önümleriniň hil derejesi ýokalanýar. Taýýarlanýan dokmy haritlaryna dünýä bazarlaryna da uly bildirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni öz önürleýän döwür wap köýnekler bilen adygan kärhanalaryň biri dokmy sanaty ministrliginiň Mar şäherindäki ýeňiş tikin kärhanasydyr. Milli ykdysadymyzyň ösüşlerine münasip goşunt goşýan Mar şäherindäki ýeňiş tikin kärhanasy ýurdumyzda önürjülükde işleýän kärhanalaryň hataryna tanalýar. Hormatly prezidentimiziň dokma senagat pudugyny düýüp götür özgertmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri halkymyzyň ösün isleglerini nazara almak bilen oglunlara kiçi we uly ýaşly çağlara niýetlenen döwrewap köýnekler taýýarlap ýokary hili haritleriň ilhalar bolmagyny gazanýarlar. Kärhanada elçeper gelin gyýdaryň uly topar zähmet çekip, usat tikinçileriň hünärli gollaryndan taýýarlanýan dürli ölçekdäki köýnekler
özüniň owadanlygy hemem göze gelewli bilen tapawutlanýar. Türkmenistan parahatçylygy we anaşmaň watan ýylyna joşgyny zähmet çekýän beýkarhananyň işçileri şu ýylyň aprel aýynyň zähmet üstünlikleri bilen jemlemek maksat edinýärler. Kärhananyň önümçiligi üçin zerur bolan dürli reňkdäki matalar ýurdumyzdaky ruhawat dokma toplumyndan getirilýär. Garışyk hemem arasy paýtadan dokulan matalardan taýýarlanýan dürli ölçekdäki köýnekler özüniň hil derejesi wagtda uly issege eýe bolýar. Ezbereli tikinçiler halkymyzyň ösün isseklerini öwrenmek bilen her pasyň özüne mahsus bolan köýneklerini taýýarlamaklygyda aýratyn ünsärýärler. Ýokary tehnologiýaly tikin enjamlaryny öňürlüp, daşary ýurtlardan getirilýän haritlerden bir jegem kem bolmadyk owadan köýnekler kärhananyň ýurdumyzyň dürli künjeklerindäki hemem Mars şäherindäki ýöreýte dukanlarynyň üstü bilen ilaty getirilýär. Kärhananyň öňürýän dokma önümlerini dünýä bazaryna da uly isse bildirilýär. Tikinçilik kärhanasynyň işçileri özleri barada döredip berýän şeýlegi mümkinçilikler üçin mehriban arkadamyza alkyşladyryny aýdýarlar. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne şanly ösüşleri we senýany edi diýarymyň ähli ulamlar bilen bir hatarda diýarymyň senagat kärhanalaryna da uly özgörtmeler amala aşyrylyp ýokary netijeler alanylýar. Türkmenabadyň himiýa kärhanasy işlerini döwrüň tarapyna laýyk alyp barýar. Joşgyny zähmet üstünliklerinden galkynýan Türkmenabadyň himiýa kärhanasynyň himiýaçylary mukaddes garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň uludan däwirlenjek ýylynyň her bir gününi, her bir aýyny ýokary zähmet görkezlerine beslemegi öz öňlerine baş maksat edinýärler. Kärhanada geçen aýyň jemleri boýunça ýurdumyzyň owa hojalygyna giňden ulanylýan fosforly mineral dökünleri, möhüm ziýansızlandyrjy serişde hasaplanýan klorly heki, şeýle-de himiýa senagatyny möhüm ähmiýete eýe bolan kükürt kislatasyny öňürmekde öwä münasip işleri alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiň akbatasy bilen kärhanada täze döwrüwap kükürt kislotasy önümçiliginiň işe girdilme netijesinde zawodyň önümçilik kuwaty epesi artdyrylyp, taýýarlanýan önümiň hel taýdan ýokary derejede çykarylmagyna uly mümkinçilikler döredildi. Awtomatik usulla dolandyrylýan önümçilik desasynyň işi tejribeli hunarmenlere ananylyp, önümiň heline aýratyn gözegçilik ýoly goýuldy. Ýöreýte abzalaşdyrylan barlyk hany şertlerini kükürdüň düzüminde saklanýan organik maddalary, olaryň çyýylygyny, küllüligini, turşulygyny derňemäge, şeýle-de taýýarlanýan kükürt kislotasynyň düzümini, ýakylmadan soňky galynlygyny, azot oksidini, durullygyny hemem göterimlerdäki konsentrasiýasyny barlamaga, derňewleri çalt we takyk ýokary derejede geçirmäge giň mümkinçilikler bar. Kükürt kislotasynyň önümçiliginden başga da kärhananyň beýleki önümçilik bölümlerine önümleriň durly görnüşleri taýýarlanýar. Şorsana buyurmalar boýunça ýoly goýulan elektrolitin, gaz görnüşli kislorodun, oksigumatyň, polietilen torwalarynyň önümçiligi belenilmäge münasipdir. Himiýa kärhanasynyň agzy bir işgärleriniň eşitli zamanymyzda döretmäge, öňjeli zähmet çekmäge, döredilýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen ýurt bähidine gönükdirlen işleri watanymyzda gadanlayan üstünlikler geçirilen şäherleň özündizi. Ýokary ruhlantyga betenen maslahatlar hormatly prezident bilen ýurt bähidine gönükdirlen beýik işlerine öz boşly hoşallygy uğurly. Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň hemde Özbekistan Respublikasynyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň federatsiýasynyň arasynda sanly video aratnaşyk ulgamy arkaly döwrümizden möhüm ähmiýetli meselelerine bagyşlanan dowuşuk geçirildi. Onda taraplar iki goňşy döwletiň arasynda ýoly goýulan hoşnýetli hyzmatdaşlygyň çäklerini ýakyn geljek üçin meýleşdirilýän çäreler barada pikir alşdylar hemde degişli orda toplanylan durmuş tejribesiniň möhüm orlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň Adalet Ministrligine ýaş hukukçy hünärmenliň arasynda onlaýn görnüşine geçirilen halkara bäýatlaşygynyň jemleri jemlenildi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň siýasy ýeňeşi, Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkezi, Zenanlar birleşiginiň merkezi ýeňeşi, Magtumuladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeşi bilen belelikde guramaklaryna bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilen maslahat hormatly prezidentimiň sagdan jemgyýet ýörelgesi bagtyar durmuşyň kepilli ilip atlandyryldy. Türkmenistanyň mejlisiniň sport we ýaşlar siýasety ministrliginiň Zenanlar birleşiginiň merkezi ýeňeşiniň guramagyna wagt nesihat, gender deňligi demokratik ösüşiň hukuk binýaty ilip atlandyryldy.
Türkmenistanyň mejlisiniň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Salyk Ureşge Derman senagaty Içeri işler ministrlikleriniň bilelikde guramaklaryna Aşgabat şäheriniň 11-nji salyk oýunyny milli däýet desurlarymyzy gender deňligini maşgala mukaddetligini nesil terbiýesine wagt etmek maksady bilen wagt nesihat duşu geçirildi. Türkmenistanyň Injinier Teknik we Ulag Kommunikasiýalary Institutyna mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli garaşdy baky bir tarap Türkmenistanyň ýüregi Merjen şäher Aşgabat adly dawaraly çäre geçirildi. Onu watan wasby mehriban arkadagymyzyň ýurdumyzy gülletmek ugruna alyp barýan beýik işleri, Aşgabatyň gözel binagerlik keşfi, şäheriň raýatlyň ýaşaýyş üçin amatly infrastrukturasy barada giňişleýän gurrun edildi. Şeýle mazmunnaky çäre Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutyna da geçirildi. Türkmen Owakyjylyk Institutyny Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy münasibetli garaşdy watanymyzyň Merjen şäheri Aşgabat alalaşdyrjy merkez ratly aýdym sady bayramçylyk dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Merjen şäher Aşgabat adly dörejelik duşu geçirildi. Duşuň dowamyny ministrler kabinetiniň baş arhiw müdirliginiň guramagyna sergi ýaýwanlanyryldy. Onda paýtagtymyzyň taryhynyň söz açýan suratlaryň ençemesi ýerleşdirildi. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş universitetine geçirilen dabara Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlandy. Şeýle çäre magtumlatyna Türkmen Döwlet Universitetine de geçirildi. Ýaşlar uramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň ilim we bilim işgärleriniň Kerdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym sady dawaraly maslahat Dünýä nusguluk sen ak şäherim Aşgabat diýilip atlanyryldy. Döwlet Mehmet Adadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli geçirilen çäre dillerde tenamyz aty watan edid arkada diýilip atlanyryldy. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Bilim, Sport we Ýaşlar Siýasaty ministrlikleri bilen bilelikde Bütün Dünýä Saglyk Güni münasibetli berkarar döwletimizde Bütün Dünýä Saglyk Güni parakatçylyk we sagdynlygy dawralandyrýan atly alma maglumatlar geçirildi. Murat Garry ifadelenýär Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Universitetinde Muhammed Bayram Khan Türkmen edermenliň we wyparlyň nusgasy atly alma maglumatlar geçirildi. Ýagşylyk ifadelenýär Halkara Newit we Gazi Universitetinde Murat Garry ifadelenýär Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Universitetiniň Lukman mogamlarynyň gatnaşmaklaryna dinan saglygy geljegiň aşaratly wagt nesihat çäresi geçirildi. Onu berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe arkada prezidentimiziň taýty taglaty bilen döredilýän şertler barada uly buýsan çülen söhbet edildi. Türkmenistanyň Owuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalary Universitetinde Türkmenistanyň Içeri işler bilim ministrlikleriniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň magtumlatyna ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde geçiren maslahaty wagt nesihat bilen bagly boldy. Türkmen Owakyjylyk Universitetine Türkmenistanyň Içeri işler bilim ministrlikleriniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň magtumlatyna ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň guramaklaryna geçirilen wagt nesihat duşugy işiň häsiýeti betlendi. Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika Institutynyň Dinanlar uramasynyň guramagyna gender deňligi we milliligiň sagdaşygy atly wagt nesihat çäresi geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýeti Institutyna geçirilen wagt nesihat çäresi sagdanlyk, ruh bilentik, bagtyar durmuşyň kepiller diýilip atlanyrly. Bagtyarlyk etrap qadiýetiniň Daşowut vilayet qadiýetiniň Daşowut vilayet gümrükhanasynyň geçiren çärelери döwrümiziň derwaýat meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Arar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň şäher häkimliginiň kimde Aşgabat şäher saglyk goraýşy müdirliginiň bilelikde geçiren çäresi il saglygy ýurt baýlygy diýilip atlanyrly. Hormatly adamlar, indi ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 2 aprel saat 20-den 3 aprel saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkan welaýatyna ýetgäplen bir tuwal ýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgalyk gulmataran teleskonto 94 metr kärlerini 17 metrden ýetýän şemal utar. Howa gijetine 8-10 gradus gündizine 14-19 gradus. Kenariýa etraplaryna 9-14 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyna ýetgäplen bir tuwal ýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgalyk gulmataran teleskonto 94 metr kärlerini 16 metrden ýetýän şemal utar.
Hova gecetine 10-15 gradus gündüzüne 20-25 gradus. Gün orta günler etraflarına 33 gradus geçen mayıl bolor. Mar vilayetinde ütkap yağmur tuğalıp gün orta günlerden teliz konto 9-4 metr kayarlarına 16 metr geçen yetiyen şemal otur. Hova gecetine 9-14 gradus gündüzüne 30-35 gradus mayıl bolor. Levak vilayetinde ütkap yağmur tuğalıp gün orta günlerden teliz konto 9-4 metr kayarlarına 18 metr geçen yetiyen şemal otur. Hova gecetine 7-10 gradus gündüzüne 22-27 gradus mayıl bolor. Daşa vilayetinde ütkap yağmur tuğalıp atkem yağışar yılarım şakma mümkün. Gün orta günlerden teliz konto 9-4 metr yetiyen şemal otur. Hova gecetine 6-11 gradus gündüzüne 17-20 gradus mayıl bolor. Paytahtın Aşgabatda ütkap yağmur tuğalıp günün ikinci yarımında atkem yağışar yılarım şakma mümkün. Demirgazyk gün teliz konto 12-14 metr yetiyen şemal otur. Hova gecetine 11-13 gradus gündüzüne 20-22 gradus mayıl bolor. Yurdum boýunça aprel aýynyň 3-nü magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurnyň hadadan 9 götürüm artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasly görä inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşine jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli babatlarda ösçülesenýär. Ähli ösçüleň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.